مورد دوم از قطع و برید مطالب فقه حنفی در مورد ترجمه نکردن یا نفهمیدن عبارت عربی واقعی حضرت عروة ابن زبیر رضی الله تعالی عنه. Ýene bir gürrüňi ki, şu musulman dogan öz şu jozbesiniň sefeýi syýahat siýenosynda meniň Musab Edebiň hakynda ýazypdyr. Ol waky Urwet ibn Zubeýr razyýallahu anhu bilen Ibn Abbas razyýallahu anhumäň gürrüňi. Urwe ibn Zubeýr razyýallahu anhumä bir gün Ibn Abbasa ýüzlenip aýtdy, Ibn Abbas diýdi, sen adamlary gümrah edigil diýdi. O näce? Sen fetwa berýäň ki bir adamy ki hajda ihram baglagly. Ol möwsüm hajda ýa umrada Tawaf edip-de ihramdan çykamaly diýip aýtýarsyň. Halyňki men Syddygy Farugy gördüm, şundan men etýärdi-de, seniň fetwaňyň tersine olar fetwa berýärdi-le diýdi diýýär. Ibn Abbas öwrülip, Allah saňa rehmet etsin diýdi diýýär oňa. Men pygamberiň hadysyny aýtýan saňa, pygamberiň hadysy bar diýdi diýýär. We sen Hezreti Abu Bekr, Omar şeýtýär diýip aýtýaň. Jür gelmeýär kimi diýdi diýýär. Onda Urwa bin Zubeýr razyýallahu anh öwrülip aýtdy diýýär, we-de diýdi diýýär, dogry sen hadysy aýtýarsyň, Ýöne belki şola senden gowrak sünnetden habarrak ba. Şolar bir zat bilýändir ki şolar şuny başga form fetwa berýär diýip diýýär. Indi şu salça diýip hiç bir muşkil ýok arada. Şu taýda men şuň yzyna ezafe etdim, Inja bud ki Ibn Abbas razyýallahu anhuma saket şod we in goftara pazirof. Indi şu musulman dogan gelip du şu metlebiň üstüni ki men şu taýda şuny öz kitabymda ýazypdyryn. Sefeýe siýohaştynda. Tebgy mamul agaýy Amany Amanulla ýolmy der nagly matlap matalyp amanatdary ra raýat nekerdast. Ýagny näme diýjek bolýa, şi ebaraty ke ştada ba, ýagny inja bud ki Ibn Abbas saket şod we in ra paziroft, şi hiç bir ýerde, şi hiç bir rowaýatlarda şi gelmäpdir, emma agaýy ýolmy in matlap ra der terjüme ezafe kerdast. Muhterem musulman doganım muteessifane sen mala hemşi öz ýazan erebi zatlaryňa-da düşüneňak. Iner eken bolsa şi ybaraty rowaýaty getirin şun iki-üç ýerden rowaýat edip bara hem nagyr edip getiripdirsiň elhamdülillah biz muň aňyrsyndan bihabar däl. Iner eken bolsa şi ybaraty erebi ki sen şu taýda özüň ýazypdyrsyň a şuny. Rowaýaty rowaýat etýärsiň. Soram näme diýýär? Fahasamahu Urwa diýip diýýär. Fahasamahu eý galabahu Urwa diýdigi. Ýagny Urwa razyýallahu anhu Ibn Abbas razyýallahu anhuma galyp geldi. Ýöne täetdüben bu taýda biz bar hem ol ony basdy diýip durmaklyk sahabalar bir gelşiksiz bolansoň, biz sadaja gowulyk bilen edep bilen terjime etdik. Inja bud ki Ibn Abbas saket şod we in gofte ra paziroft. Ýagny Hazreti Urwa razyýallahu anhunyň şoň kefiniň kabul edenligi ine şu ybarat ki sen şu taýda özüň getiripdiň fehasemehu Urwa. Sen bar kitaby lugatlary gözle. Al-Kamusul Muhiti gözle, Täjül Urusy gözle, her bir ýerini gözleseň gözle, Fahasemehu Urwe diýýäni ştada şoňa galyp geldi, ýagny şoňa aýdanyny kabul etdirdi, o-da şoň hakynda jogap tapmady diýýän kep musulman dogan. Ondan soňra bi Sefeýi Çelýekde-de gelipdi Barahym Ýamaşadan Sual ýazaga ýolme darem, Walinke meger iddia nedarid Urwe bin Zubeýr kary hubi kerdew, şoň rowaýatyna görä Henefi mezhepden gelip sen irad alýarsyň bile siz Henefi mezhep öz hadise amel etmeýäňiz. Musulman dogan biz ehli hadisde, biz ehli sünnet wel jemaat. Biz sünneti fukahalarymyzdan alýas we ijmaý sahabe, ijma ummat bilen biziň işimiz bar. Hadisde kän zat bar, mende ol istinbat ýok. Biziň fukahalarymyz näme delil bilen bu hadisi başga kedisine amal etmäpdir? Ine kem Ymam Muhammed rahmetullahi muny soramaly. Ki sen näme diýip, nämäň mebnada Raful Ýediniň hadisine amal etmäpdirsiň? Nädip amal etmäpdir şu? Ony gitmeli fukahalardan soramaly. Men fakih däl. Ony gidip Ymam Azam rahmetullahi soramaly. Ki näme üçin amal etmäpdir musulman dogan? Ony menden soramaly däl musulman dogan.